Türkiye'deki yer titremesinden ejir çeken Türkmen raýatlary barada maglumatlar peýda bolýar. Türkiýede we Siriýede 6 fevralda gije bolup geçen güýçli yer titremesinde ejir çekenleriň sany şu güne çenli 7800 adamdan geçdi. Pedalaryň sany barha artýarka. Türkiýedeki Türkmen raýatlary ejir çeken we ýitirim bolan watandaşlary barada habar berýärler. Resmi maglumat henüzem ýok. Azatlyk, Gaziantep we Kahramanmaraş regionlarynda birnäçe Türkmen raýaty bilen habarlaşyp olaryň käbir watandaşlary barada habar alyp bilmeýändigini anyklady. Güýje 7,8 bally yer titremeleriň merkezi Gaziantep şäherinden 30 kilometr we Siriýa bilen serhetden 90 kilometr uzaklykda ýerleşýän Kahramanmaraş regionunda boldy. Adynyň efirde agdalmazlygy şertinde azatlyk bilen 7 fevralda söhbetdeş bolan bir türkmen studenty özüniň ýagdaýynyň gowdugyny ýöne adından 4 watandaşynyň ykbalyny anyklap bilmeýänligini aýtdy. Ýitirim bolan türkmen raýatlary baradaky habarlar 6 fevraldan bäri Twitter, TikTok we Instagram ýaly sosial ulgamlarda hem peýda bolýar. Türkmenler öz hataplarynda yer titremesiniň bolan sebitlerinde ýaşaýan we okaýan tanyşlary bilen habarlaşyp bilmeýändikleri barada ýygyderli maglumat çap edýärler. Türkmenistanlaryň käbiri sähel wagtdan soň ýakynlarynyň tapylandygyny kimdir biriniň keselhanadadygyny we maşgalalaryna habar berilendigini aýdýarlar. 8 fevralda yer titreme zerarly ölenler barada maglumatlar hem peýda bolup başlady. Twitter'da ölenlik aýdylýan türkmen raýatlarynyň suraty ady we jekmejek maglumaty çap edildi. Ölenlik aýdylýan türkmen raýatlarynyň ykbalyny resmi taýdan anyklap bolmady. Bu aralykda Türkmen Helsinki fondy helak bolanlaryň käbir atlaryny berýär. Arslan Babayev, Aymrat Geldiyev, Mehri Arzakowa, Azat Jumayev, Ruslan Nazar hemmeti Kahramanmaraş şäherinden Gül Sultan gözlenýär. Hatay şäherinden 27 ýaşyndaky Aynawat Piriýewa yaralandy diýilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda aýdylýar. Emma adam hukuklaryny goraýjy guramanyň bu maglumatynda habaryň entek barlanýanlygy we taýkyklaşdyrylmagynyň zerurlygy bellenýär. Bu aralykda türkmen raýatlary öz watandaşlaryna kömek etmek üçin sosial media arkaly käbir çäreleri guramalaşdyrýar. Türkmenistanyň raýatlaryndan bolan milletçiler yer titremesinden ejir çeken Türkmenistanyň raýatlary barada maglumat bermek üçin telefon liniýasyny açypdyr. TikTok ulgamynda yerleşdirilen videolaryň birinde ejir çekenleriň sanawy çap edilip, onda türkmen atlary hem görkezilýär. Sanawda hususan da ýagdaýy agyr bolan Türkmenistanyň raýaty 27 ýaşly Aynawat Piriýewanyň ady bar. Yer titremesinde helak boldy diýilip, ýene bir denan maşgalanyň ady hem agdalýar. Ölenligi we yaralananlygy barada aýdylýan Türkmenistanyň raýatlary olaryň sany we ýagdaýy barada bu habary sosial mediada çap eden çeşmeden maglumat alyp bolmady. Azatlyň Türkiýedäki habarçysy görkezilen telefon nomera jaň edende diňe sanawdaky adamlaryň hussarlaryna maglumat berilýänligi aýdyldy. Sosial mediadaky maglumatlara görä, Türkmenistanyň raýatlary yer titremesinde ejir çekenlere ynsanperwerlik kömegini bermek üçin hem Istanbulda ýöriten okatlary gurapdyr. Hususan da Abdi İpekçi köşesiniň 61-nji binasynda ýerleşýän Aymelek adly içki geyim dukanynda Türkmenistanyň raýatlarynyň bilelikdäki tagallalary bilen birnäçe halta ynsanperwer kömeginiň ýygynalanlygyny görkezýän video çap boldy. Milletçiler tarapyndan kyn ýagdaýa düşen adamlar üçin toplanan zatlaryň arasynda ýyly eşikler we azyk önümleri bar. Şeýle-de sosial ulgamlardaky maglumatlarda Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň awtobuslary münüp ejir çeken watandaşlaryna kömege howlugýanlygy hem aýdylýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň yer titreme netijesinde düşen ýagdaýy barada türkmen resmiýetleri tarapyndan resmi reaksiýa bolmady. Bu ýagdaý Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişlerinde hem gozgalmady.